Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistanyň we Birleşen Arap Emirlikleriniň daşary işleri ministrleri Abu Dabida duşdy. Türkmen özek haryt dolanşygy $940 milyon barabar boldy. Türkiýe döwletleriň ýük taşaýjylar bileleşigi döredildi. Alexander Usyk Tyson Fury ýylyň boksy Sauda Arabistanyna geçiriler. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary daşary işleri ministri Rashid Meredow Abu Dabi şäherinde Birleşen Arap Emirlikleriniň vitse-premieri daşary işleri ministri Şeyh Abdullah bin Zayed Al Nahyan bilen duşdy. Bu barada Birleşen Arap Emirlikleriniň daşary işleri ministerligi habar berýär. Duşuň barşynda ministrler Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda ykdysadyýet, sowda, maýy goýum we energetika ýaly köp san ugurlardaky iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek ugurlaryny aralatmasy Şeyh Abdullah Türkmenistanyň ministriniň bu saparyny ýokary baha berip, onuň iki ýurdun arasynda möhüm uğurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin sallamly goşun toljakdygyny anam bildirdi. Şeýlekem ol Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygy ýokary baha berdi. Duşuň dowamynda taraplar özara gyzyklanma bildirilýän. Halkara we sewit gün tertibi boýunça pikir alşyp, halkara guramalaryň çäklerine gatnaşyklary aralatmasy atlaşdylar. Duşuga Birleşen Arap Emirlikleriniň energetika we infrastruktura ministri Suhayl bin Muhammad Al-Mazrui ve döwlet ministri Ahmed bin Ali Al-Sayy gatnaşdy. Türkmenabad şäherindäki Türkmeniň Agoý binasyna Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň ikinji Sewitara forumy geçirildi. Bu ýerde Özbegistanda öndürilen harytlaryň milli sergisi guruldy. Bu çäreler hoşniýetli goňşçuluga daýanýan türkmen özbek sowda ykdysady hyzmatdaşlygyny sewitlerin arasynda özara gatnaşyklary anyk mazmun bilen baýlaşdyrmakda möhüm ähmiýeti eýedir. Türkmen özbek ykdysady gatnaşyklara sanlarda soňky 5 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasynda haryt dolanşygy 2 hisseden gowrak artdy. Geçen ýyl iki döwletiň arasynda sowdanyň möçleri $1 milyard Amerikan dollarynyň geçdi. Şu ýylyň 10 aýyna görkezici $940 milyon Amerikan dollaryna ýetdi. Iki goňşy döwlet ýakyn ýyllarda özara sowdanyň möçlerini $2 milyard Amerikan dollaryna çyn ýetirmegi meýilleşdirýär. Munyň üçin ýurtlarymyzda ähli mümkinçilikler bar. Şu ýylyň Tomsonda Daşkent şäherini Türkmenistany öndürli diýen at bilen geçirilen milli sergi özbek bazary üçin ýurdumyzyň ykdysady mümkinçiliklerini açyp görkezen bolsa, şu gezek edilşeýli mümkinçilik özbek işe üçin döredildi. Goňşy döwlet bilen ýurdumyzyň Daşoğuz welaýatynyň çägindäki Serhet ýaka çäkde sowda zowlugynyň düýbüniň tutulanlygy ýadyňyzdadyr. Edilşeýli zowlugy Lebap we Buhara welaýatlarynyň arasynda da döretmek meýilleşdirilýär. Bu gezekki sergide Uz Avtosanat Paýdarlar Jemgyýetine degişli tehnikalaryň uly toplumy görkezildi. Daşkentniň traktor zawodynyň täze öňüren traktorlarda döwrüwap mümkinçilikleri we köp işleri başarýanyny bilen tapawutlanýar. Şu ýoly bu zawod Daşoğuz welaýatynyň has döwrüwap telematik mümkinçilikleri bolan traktorlaryň 20den gowragyny uratdy. Türkiýe döwletleriň guramasyna agza döwletleriň ulug hem-de logistika ulgamyna iş alyp barýan edaralaryň gatnaşmagynda Türkiýe döwletleriň ýük taşaýjylarynyň bileleşigi döredildi. Bu bileleşik Merkez Aziýada logistika puwdagynyň ösdirilmegine uly goşunt goşar. Türkmen Bugatyna habara görä Türkiýe bilen bir hatarda Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň we Türkmenistanyň ulug edaralarynyň gatnaşmagynda 20 noýabrda täze bileleşik döredildi. Gol çekişlik dawrasyna Türkiýe döwletleriň guramasynyň baş sekretary Kubançbek Ömeraliýew hem gatnaşdy. İstanbul şäherine geçirilen ulugulumna degişli halkara serginiň çäklerini Türkiýanyň ýük taşaýjylar edarasynyň ýollaşysy Şerefeddin Abbasyň, Azerbaýjanyň Abada edarasynyň başlygy Habib Hasanowyň, Özbegistanyň Ayrkos edarasynyň başlygy Sanjar Pulatowyň hem-de Türkmenistanyň halkara awtomobil daşaýjylaryň Türkmen assosiasiýasynyň başlygy Bekmurat Eýeberdiýewiň gatnaşmagyna resminama gol çekildi. Gazagystan bilen Kyrgyzstan bir resminama diplomatik kanallar arkaly gol çekerler. Ýylyň iň uly şowkuny bolan boks ýarşyna ýene-de bir aýdan az wagt galy. 21 dekabrda Sauda Arabistanyň Riyad şäherine ulug boks gijesi geçiriler. Onu Alexander Usyk bilen Tyson Fury jogap tutulşygyna çykar. Mälim bolşýaly 2024-nji ýylyň 18-nji maýyna Alexander Usyk iň agyr agramda dünýäniň absolut çempionu boldy. Ukrain boksçy bu tutulşykda Tyson Furyny eminleriň bir agzdan çykaran netijesi bilen ýeňipdi. Jogap tutulşygyny Usyk umumy pul möçberiniň 60 göterimini Fury bolsa 40 göterimini alar. The Sport Star neşriniň maglumatyna görä bu boks ýarşynyň pul baýragy $190 milyon. Şeýlelikde Usyk 114 milyon, Fury bolsa $76 milyon gazanır.
Ine mehribanmış doktor, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolyň.